Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuwun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu bir näçe resminamalaryň tasdimlaryny garaly. Şeýle käbir beýleki meseleleri aral maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Biz şu Ministrler Kabinetiniň sanly ulgamy arkaly nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlise resminamalaryň taýýarlanyň tasdimlamaryny sereder we käbir meseleleri aral maslahatlaşar. Hormatly adamlar, bilşimiz ýaly şunlar hormatly arkadamyz zähmet ruhsatyna bolýar. Zähmet ruhsat döwründe hormatly arkadamyz özünün täze kitaplarynyň üstünde işlejekdigini aýtdy. Enha bugün bolsa, Bahraman arkadamyz öz okuyjylaryna, bagtyar halkymyza ömrümiň manysy atly täze kitabyny sowgat etdi. Täze kitabynyň neşir edilmegi bilen hormatly arkadamyzy, mehriban halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Ömrümiň manysy atly täze kitapda hormatly arkadamyz ömrüniň manily menzilleri, durmuş ýolu barada ýatlanmalary, pikir garaşlary jemlenýär. Kitapda taryhymyza, paýhasly pederlerimiziň döredin gymmatlyklaryna, hemde halkymyzyň asly däp desurlaryna, ezi diýarymyzyň häzirki döwürdäki ösüşlerine aýratyn ähmiýet berilýär. Halkın arkadaly zamanysy ýylyna hormatly arkadamyzyň täze kitaby berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň geljek 30 ýyl üçin kesýetlenen belent maksatlara üstünlikli etmekde halkymyza ruhy gollaw berer. Hormatly arkadamyzy täze eseriniň neşir edilmegi bilen ýene-de bir ýedek tüýsürekden gutlap, şeýle kitaplarynyň howrunyň köp bolmagyny, galamynyň ýiti bolmagyny arzu edýär. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mejlisiň başlygy milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Türkmenistanyň mejlisi pugdoklan ministrlikleriň hemde dolanış idaralarynyň bilermenleri we wekilleri bilen birlikde notariat we notarial iş hakyna, ýerli öýdediň dolanış hakyna, itçilik we kinologiýa iş hakyna hemde kanunçy we hukuk düzgünini pugtlandyrmaga, durmuş taýdan goraly üpçün etmege degişli kanunlar taýýarlamak boýunça işleri dowam edýär. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlyk gösterilýär. Mejlisiň wekilleri tanyn gomarkaly ählimumy gün tertibiniň mühim meselelerine bagşlanýan maslahatlaryň we duşuklaryň bir näçesine gatnaşdylar. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew milli parlamentiň öňüne goýulan wezipeler laýyklykda ýurdumyzyň hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Halk maslahatyna Türkmenistanyň administrativ hukuk bölümleri hakkındaky kodeksine we beýleki gadyraşdyrjy hukuknamalaryna üýtgetmeler we goşmaçlar gezmek boýunça teklipler işlenip taýýarlandy. Şeýlekem Adalet Ministrligi bilen Türkmenistanyň Adalet Ministrliginiň ýanynaky raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazygynyň merkezi arxivini üýtgedip guramak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň kararynyň tasdiqaty taýýarlandy. Ýurdumyzda amala aşylýan öwretmeleriň hukuk bunyadyny berkitmek, döwletimizde ileri türýän meseleler boýunça kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça teklipleri işläp taýýarlamak maksady bilen Milli Geňeşiň halk maslahatyna hukuk bilermenler topardar edildi. Halk maslahatynyň agdalary döwletimiziň gazananlaryny täze taryhy döwürde ýurdumyzda depkinde ösürmek ugruna durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň hemde milli kanunçylygymyzyň many mazmunyny halkymyzda giňden ýetirmek boýunça geçirilýän şäherlere işe gatnaşýarlar. Halk maslahatynyň agdalary ýaşlary watançylyk, insanperwerlik, dehmetsizlik, tagdyn durmuş ýerlgesi hemde milli däpleri aýagyl saklamak ruhuny terbiýelemek boýunça işleri dowam edýärler.
Hormat prezidentimiz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durumjy ykdysadydan ösürmegiň milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri nazar almak bilen milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça işleri işleňleşdirmeligini bellädi. Döwlet başlarymaz Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň hemde döwlet baýdagynyň 30 ýylygyna başlanýan bayramçyk şäherleriniň ýokary guramaçyk derejesiniň üpsün edilmeginiň möhümdigini belläp, bu babatda Milli Geňeşiň ýol başlarynyň ünsüni ýürüýte meýilnamanyň esasynda ýerur tagallarlaryň edilmelidigine çekdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier jinaýatçylyk ýolundan alynan girdijilerin kanunlaşdyrmagyna we terrorçylygyň maliýeleşdirmegine garşy hereket etmegiň ulgamyny kämilleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda 2018-nji ýylyň oktýabrynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýürüýte kararyna laýyklykda Mali we Ykdysadiýet ministrleriniň ýanyna döredilen mali gödäwçilik gullugy hakyndaky düzgünnamanyň taslamatynyň işlenip taýýarlanmagy barada aýdyldy. Bir resmi nama jinaýatçylyk ýolundan alynan girdijilerin kanunlaşdyrmagyna, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikliň gyrış ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň erejelen görnüşiň taraplaryna laýyklykda hemde ýurdumyzyň halkara şertnamalarynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli çözmek maksady bilen taýýarlandy. Düzgünnamanyň taslamasyna gullugyň wezipe borçlary, hukuklary hemde ýerine getirmeli işler kesgitlenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, jinaýatçylyk ýolundan alynan girdijileri kanunlaşdyrmagyň we terrorçylygy maliýeleşdirmegiň garşysyna hereket etmek babatda döwlet siýasatyny durmuşa geçirmek, urduş halkara guramalaryna Türkmenistanyň beýikliklerine wekilçilik etmek, ýurdumyzyň halkara şertnamalaryndan gelip çykan borçnamalary ýerine getirmekden ugralmak bilen baglykda büdüdümiň işiniň ileri turýan ugurlaryna üns çekdi. Hormat prezidentime de degişi karara gol çekip resmi namany Sanly Omarkaly vice-premieri berdi. Hemde büyük gullugyň üstüne ýüklenilen ygtyýarlyklaryň takyk ýerine getirilmegine güýdüşik etmek boýunça birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra vice-premier hatabatyn dowam etmek bilen halkara mali guramalary we banklary bilen hyzmatdaşygy işleňleşdirmek, milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryna amatly şertlerde maýy goýumlaryny we karlaryny çekmek maksady bilen görülýän anyk çäreler barada aýtdy. Şoň bilen baglykda Islam Üzüş Bankyndan bankyň umum maýasynyň artmagyna ýurdumyň gatnaşma baradaky gelip goýşan teklip döwlet başlarymyzyň garamagyna götürildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, giň halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gönükdirilen daşar siýasat strategiýasyny durumça geçirýän Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän ähli taraplar şol sanyna awraýly mali ödemler bilen ýöwdary beýiklikde gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny belledi. Islam Üzüş Banky ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaşlarynyň biridir. Bir bank bilen dürlül gonlarda lilikdäki taslamalaryň birnäçesi amala aşyrly. Islam Üzüş Bankynyň umum maýasyny artdyrmak işine gatnaşmak Türkmenistanyna, Hyzbustanyna watanymyzy durmuş ykdysadydan ýygyderli ösdürmäge gönükdirilen täze taslamалary we maksatnamalary maliýeleşdirmek babatda amala aşyrylýan 23 özgörtmeleriň çäklerine üstünlikli gatnaşyk etmäge mümkinçilik berer diýip hormat prezidentimiz Hüdürlüniň teklibi makullady. Hemde vice-premieri buýurdy, degişi işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow söz berdi. Vice-premier ýakyn ýyllarda neftin we TV gazyň goşmaça meselelerini çykarmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Türkmen gazy, Türkmenlik döwlet konsertlerine hemde Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna ýakyn 2 ýylda neftin we TV gazyň goşmaça meselelerini çykarmak boýunça işleri maliýeleşdirmek üçin mali gollawyny bermek boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barada aýdyldy. Türkmen Gazy döwlet konserni hemde Türkmenlik döwlet konserni tarapyndan neft gazy känlerde alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Vice-premier birnäçe gaz känlerine awatlaş işlerini geçirmek üçin degişi enjamlary satan almak barada şertnamalar baglaşmak maksady bilen geçirilýän şäherler barada hem hatabat berdi. Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy tarapyndan ýakyn ýyllarda birnäçe meýdançalarda TV gazyň we neftin gazy balynyşynyň meselelerini artdyrmak bilen baglanşykly barlyk güýlerini gazmak işleri meýilleşdirilýär. Şeýlekem bu işleri ýerine getirmek üçin böýürnüp berilen maýy goýumlarynyň atabyna ýerur enjamlar we terişleri tatyn almak boýunça geçirilen bäsleşikleriň netijeleri hemde degişi şertnamany baglaşmak boýunça durmuşa geçirilýän şäherler barada habar berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, täze geljegul känleri hemde gatlaklary ýüze çykarmak, hereket edýänlerini döwre barplaşdyrmak arkaly neftin we TV gazyň çykarylýan we gaýtan işlenýän meselelerini mundan meýlekde artdyrmagyň derurdugyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ýalňyz energetika toplamynyň ýygyderli diversifikasiýa bilen ösdürmeginiň gyzyklanma bildirýän ähli daşa ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary putrandyrmagyň möhümdigine üns çekip,
bölünip berilen maýy goýumlaryny öz wagtyna öýleşdirmek baradaky meýilnamany belirlenen möhletini ýerine getirmek boýunça alınıp bolýan işleri güýçlendirmek babatyna vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Urad Gelliýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda adyk öpjünçiligini pogtrandyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Daşoğlu ve Levap vilayetlerine şalyk hasylyny ösürip ýetişdirmek boýunça işler alınıp barlýar. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanda 2020-nji ýylda şaly öndürmek hakynaky kararyň taslamasy taýýarlandy. Bir resmi nama laýyklykda Obagjylyk we Daşky Şowy gorumak ministrligi tarapyndan şaly öndürjiler bilen şertnamalary baglaşmak, olary zerur mukdarda ýokary hilli şaly tohum bilen hemde şaly hasylyny ösürip ýetişdirmek we ýetişdirilen hasyly ýygnamak bilen bagly teň hyzmatlar bilen üpçün etmek, hasyly satyn almak we öz wagtyna hasaplary geçirmek meýilleşdirilýär. Şu ýyl Daşoğlu we Lewap vilayetlerine jemi 18.300 hektar meýdana şaly ekilip, ondan 82.400 tonna hasyl almak gözüňde tutulýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişi kararyň taslamasy götürilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ekinlerden hasyl almakda meýdan işleriniň talaby laýyk gurulmagynyň mühim ähmiýeti eýdigini bellädi. Döwlet başçylarymyz milli ykdysadymyzyň adyk öňünçligine degişli puwdugyň hemme tarap bilen pogtrandyrylmagynyň halkymyzyň ýurdumyzda öndürilen ýokary hilli ekologik taýdan arasynda adyk önümlerini isleglerini kanagatlandyrmagyň zerurdygyny bellädi. Hormat prezidentimiz degişli resmi nama gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premieri berdi. Hemde tehnologiýalar we täsir çeşmeleri peýda etmek arkaly meýdanlary şaly kişine talaby laýyk taýýarlamak boýunça tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ýol gurulşyk puwdugynyň işini döwrüň taramlara laýyk gurmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Şu ýylyň fevralyna döredilen awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentlerining düzümine ýol gurulşyk işlerini berjay diýen idari kärhanlaryň 18-si girdi. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi hemde Mali we Iqtisadiýat ministrligi bilen birlikde ýol işleriniň narhlary we olary maliýeleşdirmegiň ygtybarlygyny kesgitlemek boýunça tapgyrlaýan işler alınıp barlýar. Bu dagary toparyň meclisinde şu mesele boýunça teklipler ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzyň ýol gurulşyk puwdugynyň işini kada laýyklykda guramak hemde ýol işlerini ygtybarly maliýeleşdirmek üçin awtolog ýollaryny gurmak, durkuny täzelemek, abatlamak we abat saklamak boýunça işleriň täze ölçek kadrlaryny işläp düzmek teklip edilýär. Şeýlegem agentligiň maddi enjamlaryň bünýadyny pogtrandyrmak maksady bilen beýatçylyk etatyna täze teň köý öňümçük enjamlaryny hemde awtomobil ýollary bilen ýükleri daşymagyň täze narhnamatny işläp düzmek gözüňde tutulýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döredilen awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet komitetiniň öňünde durýan wezipeleriň wajypdygyny öňçekdi. Bu komitetiň işi ýurdumyzda awtomobil ýollarynyň gurulşygyna gönükdirilendir. Döwlet başçylarymyz gurulşykda narh emele getirmegiň we hasaplaşyk ulgamlarynyň kadrlarynyň milli ulgamyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän şäherleriň wajypdygyny belläp, bu gurdaky işleri dowam etmegi tapşyrdy. We munyň ýolluk düzümini mundan meýlekde döwre barplaşdyrmagy hemde giňeltmäge, dünýä çöwlerine laýyk gelýän ýollaryň gurulmagyna hemde ýurdumyzyň ulug logistik ulgamynyň kuwatynyň artdyrmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Hormat prezidentime de vice-premieri ýüzlenip, Aşgabat şäheriniň häkimliginiň işine gödäwçiligiň gowşudylygyny aýtdy. Paýtagtymyzda jemgyýetçilik awtologlary ýaramady işleýär. Köp ýerlerdäki dürli desgalarda we ýaşaýyş çaýlaryna abatlaýyş işlerini geçirmeli. Teýlgäklerde hemde köçelerde uran baglarym köp. Şunun bilen baglykda döwlet başçylarymyz vice-premieri bir gepdäniň içinde bu ýagdaýy seljerip, munyň sebäplerini anyklamagy hemde işleriň netijeli çözüldüri bilen baglanşykly hasabat bermegi tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň ornatary Glyzow söz berdi. Vice-premier Dokument Tenagat Ministrliginiň Bäherden tikin fabrigini döwre barplaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Vice-premier fabrigi döwre barplaşdyrmagyň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Şu maksat bilen Bäherden dikin fabrigi açyk görünüşli paýdary jemgyýetiniň esaslanýyş tökümini Türkmenistanyň Dokument Tenagat Ministrliginiň 40 göterim hemde Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň agdaty Gerçek Ýigit hususi kärhanasynyň 60 göterim meşwerli paýly gatnaşmagy teklip edilýär. Bu taslamanyň amala aşylmagy, öňümleriň hilini gowrandyrmagy hemde görnüşlerini giňeltmäge, içerki we daşarky bazarlarda ýerlenmegini ýokalandyrmagy, goşmaça iş ornlaryny döretmäge ýardam eder. Şoň bilen baglykda döwlet başçylarynyň garamagyna büýük kärhanany paýdary jemgyýetine gurmak baradaky teklip edilendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyň ýakyn puwdaklaryna, şol sanyna dokma ulgamyna durnukly üçin üpçün edilýänini bellädi.
döwlet başlarymyz ýurdumyzy iskenagatlaşdyrmak we sanyl goma geçirmek, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan hem-de daşy ýurtlara berilýän ýönümleriň mukdaryny artdyrmak baradaky wezipeleriň wajypdygyny belläp, öndürilýän haritlaryň ýokary hil derejesine hem-de ekologiýa taýdan arasa bolmalygyny aýtdy. Munuň üçin dokma kärhanlary ýöňdewaji ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen üpsün edilmelidir diýip döwlet başçylygy bellädi we bu wagtda vice-premieri anyk tapşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz döwlet eýetçiligini durandyrmagyň netijelerini ýokalandyrmak hem-de olary paýdary jemgyýetlerine urmak, hususy eýetçiligiň ykdysadydaky paýyny artdyrmak we kiçik hem-de orta teleketçiligi öýtdirmek maksady bilen degişli şäherler görmegiň zerurdygyny belläp, vice-premieri gözeň nutlan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi üçin ähli tagallalary etmegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedova söz berdi. Vice-premier muzeylere milli hukuk derejesini bermegiň tertibini we şertlerini tatbiklamak hakyndaky kararyň taslamasyny döwlet başlarymyzdan garamagyny hödürledi. Muzeylere milli derejäniň berilmegi ýurdumyzyň we daşary ýurt döwletleriň muzeýleri hem-de beýleki ordaş idaralar bilen iki taraplyň we köp taraplyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge, muzey gaznalaryna degişli gymmatlyklaryň hem-de muzey toplamalarynyň öýdary alşylmagyna ýardam eder. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler, muzeylere milli derejäni bermegiň ähmiýetini bellemek bilen puwdoklaryň idaralaryň çeperçilik bilim işlerini iýişleşdirmek, ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemekde, muzeýleriň eýilýän orny ýokalandyrmak maksadynda medeniýet lugamynyň kanunçylyk bunyadyny hatda kämilleşdirmegiň derurdygyny belledi. Döwlet başlarymyz hödürlenen resminama gol çekip, ony sanyl gom arkaly vice-premieri berdi. Hem-de resminamadan gelip çykan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly anyk tapşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyýewa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine sanyl gom arkaly halkara olimpiadalaryny geçirmek boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri her ýyl halkara derejesinde geçirilýän ders beýleşiklerine we olimpiadalara gatnaşyp baýrakly orunlara nasip bolýarlar. Hem-de watanymyzyň awraýyny hassa belinde götürýärler. Türkmenistana sanly bilim lugamy ösdürmegiň konsepsiýasynda kesitlerin wezipeleri durmuşa geçirmek, ýaş türkmenistanlylaryň dürüjlik hukuklaryny ýüze çykarmak we ösdürmek hem-de halkara hyzmatdaşlygyny hassa iýişleşdirmek maksady bilen şu ýylyň 17-nji maýynda Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutunyň guramagyny ingliz dili dersi boýunça 1-nji halkara internet olimpiadasyny 20-nji maýda bolsa Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutunyň guramagyny materiallaryň garşylygy dersi boýunça açyk internet olimpiadasyny geçirmek meýilleşdirilýär. Bu halkara internet olimpiadalaryny guramaçykly geçirmek maksady bilen degişli işler dowam edýär. Biçarelere daşary döwletleriň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri matnaşar. Hormatly prezidentimiz hatap etdiňler, halkara derejeli bilim beýleşiklerini ýygyderli geçirmegiň möhümdigini, munyň ýurdumyzyň zekinli ýaşlaryny ýüze çykarmak bilen birlikde ýer ýüzüniň ýokary okuw mekdepleri bilen güni gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna da ýardam etjekdigini bellädi. Döwlet başlarymyz hödürlenen teklipleri makullap, vice-premieri bu halkara internet olimpiadalarynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Tumus passanyň ýetip gelýäni bilen baglanyşykly arasaçylyk kadrlaryna doly laýyklykda awada milli syýagatçylyk dolagyny diňjalçy guramak üçin mümkinçilikleri öwrenmegi hem-de geçirilen işler barada hökümetiň indiki mejlisinde hasabat bermegi taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedova söz berdi. Vice-premier UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň iş hakynda hasabat berdi. Ma'lum bolýarly, bu milli topar Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet barada guramasy bilen ulgamlaryň esasy hyzmatdaşlyk etmek maksadyna 1997-nji ýylda döredildi. 2020-nji ýylda onuň düzgünnamasynyň erejelerini görüşi kabul edildi hem-de düzümi täzelendi. Hormatly prezidentimiziň tapşyrmagy boýunça 20-nji aprelde milli toparyň nowatdaky mejlisi geçirilip, onuň dowamyna işleriň möhüm meseleleri we UNESCO bilen hyzmatdaşyň käbir ugurlary ara-ara maslahatlaşyldy. Milli toparyň işini kämilleşdirmek hem-de UNESCO bilen gatnaşyklary hassa iýişleşdirmek babatda mejlisiň netijeleri boýunça bir näçe teklipler taýýarlandy. Şunun bilen baglykda türkmen halkynyň baý medeni mirasynyň dünýäde giňden wagt edilmegine uly ähmiýet berilýär. Bu ýurda ýerine ýetirilýän işleri güýçlendirmek üçin milli toparyň aýratyn internet saýtyny döretmek teklip edilýär. Bu internet saýt arkaly UNESCO bilen alınıp bolýan hyzmatdaşlygyň çäklerini, ýetiren tepkitleri we geljek barada maglumatlary hemişelik esasda beýan etmek gözeňde tutulýar. Milli toparyň guramaçylyk işinde onuň sekretariatyna möhüm orun berilýär.
degişi döwlet idaraları bilen onuň bilelikdäki işini hassa düzgünleşdirmek maksadyna degişi düzgünnamanyň taslamasy taýýarlandy we tasdiklamak üçin teklip edilýär. Halkara tejribesine hem-de UNESCO-nyň baş maslahat tarapyndan kabul edilen ýürüýte kararnamanyň taraplarına laýyklykda milli toparyň milli nişanynyň taslamasy taýýarlandy we tasdiklamak üçin teklip edilýär. İki taraplyň gatnaşyklarda onuň hukuk bunyadyny berkitmek baradaky mesele möhüm orun berilýär. Şonuň bilen baglanykda Türkmenistanyň UNESCO-nyň konwensiýalaryna, şol sanyna medeni gymmatlyklary bir kanun getirmegi, äkitmegi we iýçilik hukugyny bermegi, duýdurmaklygy we gadagan etmekligi önüktirilen şäherler hakyndaky konwensiýasyna goşulmagy aýratyn ähmiýetlidir. Bir işi dowam etmek maksady bilen 1997-nji ýylda Lisabon şäherine kabul edilen UNESCO-nyň Ýewropa dewletlerine ýokary bilim boýunça hüner derejelerini ykrar etmek hakynda konwensiýasyna ýurdumyzyň goşulmagy meselesini öwrenmek teklip edilýär. Bir resmi nama häzirki wagtda 54 sany döwlet gatnaşy bolup durýar. Şeýlegem türkmen halkynyň baý medeni we ruhy gymmatlyklaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek boýunça ýygyderli şäherler görülýär. Bu wagtda gödül paýtagtymyz Aşgabat şäherini bu guramanyň şäherleriň dürejik toruny girmek bilen bagly işler alınıp barýar. Şoň bilen baglykda degişi ködürnamany taýýarlamak maksady bilen ordaş döwlet düzümleriniň wekillerinden ibaret bolan toparyň döredilmegi hem-de bu toparyň ilkinji mejlisiniň şu ýylyň 30 apreline geçirilmegi teklip edilýär. Şeýlekem ýurdumyzyň Günnogor tewtine ýerleşýän Köýtürnag ekogolgomny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek üçin köp taraply hüdürnamany taýýarlamak boýunça işler dowam edýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň UNESCO-nyň işleri boýunça milli toparlarynyň arasyna ýygyderli maslahatlaşmalary geçirmek maksady laýyk taraplanýar. Bu maslahatlaşmalary şu ýylyň maý aýyna ýola goýmak we dowamly alyp barmak teklip edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen strategiýa ýetigi bolan netijeli hyzmatdaşlygynyň ileri sürýän ugurlarynyň biriniň Ansanperwer ulgamy bolup durýanyny, bu wagtda UNESCO bilen gatnaşyklara aýratyn ähmiýet berilýäni beledi. Soňky ýyllarda diýip bolan bir hyzmatdaşlyk hil taýdan täze dereje çykdy. Şonuň netijesinde bilim, alim we medeniýet, ekologiýa we daşky goramak ugurlar boýunça köp ýyllyk gatnaşyklar kemale geldi diýip döwlet başlarymyz beledi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyn ýürütülüşdirilen bir iri idaresi bilen hyzmatdaşlyk meselelerine işen görnelýär. Munyň şeýledigine üstünlikli durmuşa geçirilen hem-de amala aşyrylýan bilelikdäki taslamalar, şeýlegem ýurdumyzyň Milletler Birleşigi tarapyndan giň gollawy bolan oňyn halkara başlangyçlary şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiz hüdürünün teklipleri makullap, UNESCO bilen köp taraply hyzmatdaşlygy hassa pulturandyrmak, halkymyzyň baý medeni mirasyny dünýäde giňden wagt etmek ornuna ýygyderli şäherler görmek, halkymyzyň öýe bolşy gymmatlyklaryny UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny beledi. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premieri UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň öňüne goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine degişli anyk tawşyklar berdi. Sonra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýewa söz berdi. Çakyýew berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne amala aşyrylan durmuşy ykdysady özgertmeleriň çäklaryny ulug kommunikasiýa pudugynyň gadyraşdyrjy hukuk bunyadyny döwrüň tarapyna laýyk getirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berip, hormat prezidentimiň garamagyna degişi kararyň taslamasyny ödürledi. Ulug ekspedisiýa işiniň ygtyýarlandyrylmagy, awtomobil, howa hemde deňiz uluglaryna ýükler daşyma guramak boýunça işi ýerine getirilenine döwletiň fizik we ýuridik şahslaryň hukuklaryny hemde kanuny bäkbetlerini goramak maksadyndan uralýar. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ulug toplumyny ygtyýarlandyrmak işini kämilleşdirmegiň möhümdigini bellemek bilen ulug ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamak baradaky karara gol çekdi. Hem-de resmi namany Sanly Omarkaly agentligiň ýol başlygyny berdi we onuň düzgünlerini ýerine ýetirmek boýunça bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory hasabatyny dowam edip, aragatnaşyk liniýalaryny goramagyň kadrlaryny taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada aýtdy. Aragatnaşyk hakynda Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda aragatnaşyk liniýalaryny goramagyň kadrlarynyň taslamasy döwrüň taraplaryna laýyk getirilip, gaýtadan işlenip taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Telekommunikasiýa hyzmatlaryny ýokary derejede ýerine ýetirmek üçin dürli maksatly binalary we desgalara aragatnaşyk ulgamlaryny çekmegiň gözeňde tutulanyny aýtdy. Kommunikasiýa tehnologiýalarynyň diýipgünli ösmegi netijesinde bugün şeýle ulgamlaryň ýölara sazyşly işlemegini üstüretmek üçin olary peýdalanmagyň düzgün tertibine gözegçilik berýärdir.
Hormat prezidentimiz ilatyň durmuş derejesiniň ýylny ýoklandyrmaga, ýardam bermäge gönükdirilen aratyjyk ulganlaryny goramagy, dolandyrmak meselelerini çözmegiň ähmiýetini belläp, hödülünün teklipleri makullady. Hemde bu gurda işleri dowam etmegi tapşyrdy. Sanly Ulgamar Kaly'e geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary ve Ministrler Kabinetiniň mejlisinde bir näçe meselelere seretdik. Pudoklary ösürmäne gönükdirilen käbir resmi namalar kabul etdik. Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň Sanly Ulgamar Kaly mejlisini geçirip oturýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, berkarar watanymyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sag bolun. Indi bolsa hormatly prezidentimiň gol çeken resmi namaları bilen tanış edýäs. Orada bayramını bellemek hakkında Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwrüni, mehriban halkymyzyň bütünligini, agdy berligini we jewsligini hasam berkitmek. Köp asyrlyk däpti suwlarymyzy aýagly çemeleşmek. Ruhy baýlyklarymyzy gorap saklamak maksady bilen şeýlede Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. 1. Türkmen halkynyň milli bayram bolan Orada bayramını 2022-nji ýylyň 2-nji maýyna bellemeli. 2. Şu fermanyň ýerine ýetirilmegini eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edarlar, kärhanlar we guramalar üpçün etmeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Jenaýatçylykla ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyny, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegini we köpçülikden garaş ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň gelip çykýan güdepler üstünlikli durmuşy geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Maliýe we Ykdysadyýat ministrliginiň ýanynaky maliýe gödäwçiligi gullugy hakyndaky düzgün nama tasdiklandy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzyň owa hujulyk puwdugyny amala aşyrlaýan özgertmeleri dowam etdirmek, öňürilýän owa hujulyk önümleriniň möçberlerini hasam artdyrmak hemde şalynyň ýokary hasylyny öňürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň 2022-nji ýylda şaly öňürmek hakyndaky karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda owa hujulyk we daşky urşawy goramak ministrligine, Daşowut we Lewap welaýatlarynyň häkimliklerine, Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrafynda hemde Lewap welaýatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Sayet, Halaç, Hojammat, Kerki, döwletli we köýtüni atraplaryna önümçilik we ekin dolanşygyny agrasiýa nikanyň talaplaryna laýyklykda ilim esasda ýola goýmak bilen şalynyň ýokary hasylynyň öňürilmegini üpçün etmek taşdyryldy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüni garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň muzey işini hasam kämilleşdirmek, muzeýleriň işiniň ösürilmegini gollamak maksady bilen şeýlede medeniýet hakyndaky we muzeýler we muzey iş hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda muzeýlere milli hukuk derejesini bermegiň tertibi we şertler tasdiklandy. İşin aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny we Türkmenistanyň ygtyýarlandyrmak işini goramagy kämilleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran 1771-nji kararyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ulo ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgün nama tasdiklandy. Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulo we Kommunikasiýalar Agentligine Adalet ministri bilen birlikde karardan gelip çykan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir aý möhletde taýýarlamak hemde Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tapşyryldy. Şuwun paýtagtymyzda Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde Gahrman Arkadamyz Gurban Berdimuhammedowyň täze ýazany we çapdan çykan Ömrümiň manify atly kitabynyň tanışdyryş dabrasy geçirildi.
Davra Milli Geňeşiň ýolbaşlary, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary, har hukuk goragy idaralaryň, ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puduklaryň dolundyryş idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşlary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, professor molimleri, talipler hemde köpçüliklerini habar berişdiricileriniň wekilleri gatnaşdylar. Tanıştırış dabarası başlanmazdan ozal oňatnyjylar mukamlar köşküniň eýwany ýaglandyrylan sergiýin sinediler. Onda Gahryman arkadamyzyň halkymyza kädire çeli peşkeş beren ajaýyp kitaplar aýratyn orun tutýa. Şeýle-de sergide görkezilýän gymmatlyklaryň hataryny halkymyzyň baý medeni mirasyny değişdirip berýärleriň wekil ussatlygynyň döredileni şaýsepler. Wenanlaryň ihlasyndan dören nepis ilişler, halk saz gurallary we beýlekler bar. Esasy wakanyň Gahryman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň tanıştyrış dabrasynyň başlanşam ören täfir boldy. Ol ýurdumyzyň baş drama teatrynyň artistlarynyň gatnaşmagyny täze kitapda beýan edilen wakalaryň biri esasyna taýýarlanan edebi kompozisiýa bilen maşany. Onuň dowamy bilen utkurşuklukda ýerine ýetirilen ajaýyp aýdym dabara gatnaşyjylar tarapyndan joşgully kabul edildi. Soňra kitabyň tanıştyrışı münasibetli çykyşlary orun berildi. Şonda ilki bilen Gahryman arkadamyzyň ömrümiň manfaatly täze kitabyny ýazyp gutorup, halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, milli liderimiziň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak, galamynyň mundan beýlägem ýeti, eserleriniň howurynyň hasam köp bolmagy ardy edildi. Çykyş edenler milli liderimiziň bir aýlyk din jalşynyny tamamlan, ömrümiň manfaatly ajaýyp filosofik edebi eseriniň halkymyzyň müňýüllüklaryň dowamyny nesilli geçip gelýän milli ruh ahlak gymmatlyklarynyň we pekimleriniň özgürçli jemlenmesi bolandygyny bellädiler. Gahryman arkadam bu kitabyny ajaýyp eserini öz ýüregine atýar. Türkmeniň kalbyna atýar. Okutusy bilen gönümel oturup gurrundaşýar. Pikir alýar. Kalbynyň joşuny jomartlyk bilen oňa ýetirýär. Bu kitap insan durmuşynyň ensiklopediýasydyr. Ähli sorawlaryňa jogap gaýtar bilýär. Hem teni durmuşa da iýse de uğurdurup bilýär. Mehr, muhabbet gözüňde. Ürewsünni nur ýüzüňde. Merdana er dur öňüňde. Arkadagly serdarymyz. İğne sağa salandır. Beyinden boyalandır. Doğulan günü koyalandır. Arkadağlı serdarımız. Bile varyan yağıt peldir. Sağlığına dile kendir. Peder berkinne bekendir. Arkadağlı serdarımız. Bellidir bolcak oğlan. Bellidir mertten doğulan. Bizdiriz balta soğulan. Arkadağlı serdarlar. Gahryman arkadağımızı täze dürüden eseri ömrüň manysy atly ajaýyp kitap bilen gyzgyn utlaýar. Gahryman arkadağımyzyň şu ajaýyp kitabyna adamyň agdalýanlygam maňa täze ömür berýär. Maňa berilen ýaş Allahdandyr. Ýöne gudraty ýardam berenem Gahryman arkadağymyzdyr. Suuduny şu kitabyň sahypalaryndan okarsyňyz diýip umyt edýär. Aýlanaýyn maňa peýlän gülüňden. Suw içeýin ünse goýan günüňden. Ýaşady däm nur gitmesin ýüzüňden. Ýaşadanyň üçin sag bol arkada. Ejide nazar salanyň bardyr. Meni ýada salan galamyň bardyr. Şahyryň islegi ünse diýdardyr. Ýaşadanyň üçin sag bol arkada. Sag bol, dag bol, bag bol, çağ bol. Yürek ýaly, ýa bol, mehrwan. Ýylyňa önüňe
erir vatanına, arkadağı serdarına, penasın, senasın. Mehriban arkadağım, ömrün uzak, belirtlasın, aman olsun. Arkadağımın, ömrümün mani isteyen kitabın içinden geçendi, onun kalbinin halk bilen birligi, öz halkını başına tac etýänligi, öz kalbini, özünün coşkununu, özünün dünýäsini halkı bilen paylaşıp bilýän insan başaryp biler. Şu kitaba dünýäň yüzüne yol saljak arkadagly şa ýolly aýtýan. Sebäbi şu kitabı okap şunun mani alıp bilen adam ol durmuşda hiç açan ýalňyşmaz. Hatimi ya dünyaya boşlana bağıtimi arkadağım kitap yazdı açıva okana katini arkadağım kitap yazdı açıva okana katini ak gönlüm khana fiya altına tacına deneti ak gönlüm khana fiya altına tacına deneti arkadağım kitap yazdı açıva ömrünün manasın. Ömürmüň manfaatly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebäbi arkadamyz bu kitapda türkmeniň beýikligi bardy, beýik gadananlary bardy, şuwuny we geljegi bardy gurrun edýär. Mehriban arkadamyz Gurban Berdimuhammedow pederlerimiziň gadymyetden gelýän asyrly ruh gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň gullarymyza şeýle ýetip gelen çeşmeler we maglumatlar jekmejik öwrenip, olar täze eserini jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eser ýazylyp başlanan pursadynyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebäbi türkmen halkynyň milli hiýasetini we dünýä garaýşyny beýany tapýan ýokary insanperwer we umumy adamzat ýolgulary dünýäniň köp halklaryny ruh golluw tapýar. Halkyň arkadaky zamanasy şygary bilen geçen ýyly neşir edilen bu eser garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň ýeten belen sepkitleri, döwletimiziň taryhyndaky ähmiýetli wakalary, hemde ömrüni watanymyza we mehriban halkymyza gulluk etmäge bagşydan milli liderimiziň durmuş ýolunyň esasy tapgylary barada maglumatlar öýdüne jemleýär. Çıkış edenler bular barada aýtmak bilen gahrman arkadamyzyň zehininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarının we ýolgularynyň beýan edilýändigini üns çekip, olaryň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň diýipleriniň we ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwtnamasy bolup durýanyny tadylar. Türkmençilikde bir 7 san mukaddes zat bar. Ulam esasan şu mukaddes zatları Türkmen halky elmidama maňlaýyna degirýär. Täze doğan aýy, täze doğan günü, täze dünýä inen çağany, ilkinji alan aýlyň, halal gazanjyň ulam. Tamdyrdan çykan ýakgyň tegelek çök. Toýdy berilen toýpay maňlaýyna degirýär. Hormatly arkadamynyň täze ýadyp bize soňut beren kitabyna maňlaýmada degirmek mukaddeslikleriň biridir. Bu kitap etmek üçin bir neçe zähmetdiň, neçe gijeler ýatman şu kitabyň üstüne işleýär. Bu kitap duruşy bilen hazyna, baýlyk, onda da gymmatly baýlyk. Şu kitapda hormatly arkadamyz Türkmeniň aňyrdan gelýän depturuny, ýol ýörelgelerini şu kitapda birin aýdýar. Hormatly arkadamyzyň şular ýaly ajaýyp kitaplarynyň höwri köp bolsun, galamam mundanam ýitip bolsun, jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Kitabın girişini after gahrman arkadamyz hormatly Ilýas Şulsy Gurban Berdimuhammedow. Diňe bir geçilen ýol bu edilen işler bardy oýlanmak bilen şäklenmän. Eýsem durmuşyňda mundan beýlägem nähili makfatlar goýmaly bardy pikirlenmegiň her bir adamyň borjy dugyny aýratyny taýýar. Çıkış edenler milli liderimiziň nowatdaky filosofik eserini durmuşda toplan bilimini we baý tejribesini seljerip umumlaşdyrmak bilen ruhy kämillik, yaradylşyň kanuny her bir adamy belinde götürýän oňatkylyk häsiýet
we ýaşy niyet bardak meselelere aýratyn orun berendigini nykdylar. Kitap ýaşaýyş medeniyeti, ynanç hakynda söz, müňgürlüklaryň jümmüşünün gaýdýan ýol ýörülgi, gadimiýete nazar, mukaddes Mekke Medine ziyaret, milletin ruhu ahlak mektebi adlı bölümlerden baratlar. Eserde halk törüjüliginiň geçmişin görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň pähimli sözleriniň ulanmagy, hem-de edebi taýdan ussatlyk bilen beýan edilmegi, ýüzýyllyklaryň dowamyna dünýäniň halklar bilen dostluk köprüsini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhu dünýäsyny düşünmäge gollanma bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny we ähmiýetini hasam artdyrýar. Ömürmüň manysy diýen kitap tutuş dünýäde giň okuwçylar köpçüligini niýetlenendir. Bu eserde okuwçylar türkmen halkynyň geçmişi, ahlak gymmatlyklary, türkmenlerde iliming, bilimiň we medeniýetiň döreýişi hem-de ýaýraýşy, Owuzhan döwründen miras galan parahatçylyk, söýjülik we dörejlik gölüleri bardy, gyzykly maglumatlar bilen tanyşyp bilerler. Şerde eserde Abu Said Abul Hayr, Hoca Ahmet Yasawi, Necmeddin Kubra, Bahaveddin Naqşbendiyali sufizmiň görnükli wekilleriniň, ulamalaryň hem-de siýasatçylaryň durmuşyna gözaýlap bolýar. Kitabın gadimiyete nazaratlı in ulu bölümüm şu moğduma başlananlar. Mehriban arkadaşımız bu kitapta dünýäwi döwletimizde milli ýol ýolgolarymyzy gaýtadan dikildiýändigimiz, berki diýändigimiz, aýugly saklaýanlygymyz, ruh gymmatlyklarynyň sarpasynyň belentdigi barada garaýşlary beýan edýär. Türkmenistanyň häzirki we geljek nesilleriniň bagtyar durmuşynyň binýadyny goýan milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň hemişe nagtaýşy ýaly, geljegi diňe geçmişi daýanyp gurmalylar. Many mazmuny boýunça ören gymmatly bu eserde gahrman arkadaşymyzyň başlangyjy bilen umumy adamzat medeniýetiniň ösüşine sallamly goşun şöhratly pederlerimiziň bide peşkeş goýan mirasyny öwrenmek, wagt etmek we ýygnamak boýunça alınıp barlayan ilmi edebi işlerem öz beýany tapýar diýip çykyş edenler aýtdylar. Şu mukaddes orada aýyny hormatly arkadaşymyz bize ýene-de bir jewher paýgazyndan dören ajaýyp kitabyny, ýagny ömrümiň manysy diýen kitabyny sowgat etdi. Gadyrly adamlar, ilki bilen siziň hemmäňizi şu ajaýyp kitap bilen tüýsürekden gutlaýan goý hormatly arkadaşymyzyň mundan beýlägem şeýle kitaplarynyň höwri köp bolsun. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp kitabyna da türkmen halkynyň aňyrdan gelýän, gadimiýetden gelýän asylly ýörelgeleri, urp adatlary, şonuň bilen birlikde durmuş peltepeleri beýan edilýär we şonuň bilen birlikde biziň häzirki döwürde garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimizde gazalýan üstünlükler, türkmen halkynyň dostluk gatnaşyklary, parahat söýjülikli siýasaty, şuň kuny we öňde tutýan wezipeleri beýan edilýär. Ýaşaýyşyň medeniýeti diýen bölümini ilkinji nowatda türkmen toprağının ekrançılığın mekanıdığını, ekrançılık medeniyetinin yüze çıkan toprağı deyip başlaya. Bu arada Ceytun medeniyetini yatlaya. Onun öyle dünya belli medeniyet. Onu Türkmen alimleri, dünyanın alimleri tuğut ettiler diye vaydiya. Şunun öyle olsa görkediya, yankı Türkmen halkının dünyanın ösüşünü koşanduğunu buna sivilizasya değiliya deyip belliya. Hormatlı arkadaşımızın ähli pudoklary ilmi esaslarda östürmäge döredip beren mümkinçilikleriniň esasyna, berk tutulan binýatlaryň esasyna, ýurdumyzy ösüşlerden ösüşlere alyp barýan arkadaşly prezidentimiziň mundan beýlek alyp gitjek işleri elmidama rowaj alsyn, arkadaşly prezidentimiziň, arkadaşly serdarymyzyň jany sag ömrü uzak bolsun, sag bolun. Bu kitap Türkmeniň uly bir dünýäsyny açýar. Türkmeniň dünýäsyny aň getirmek, dogry düşünmek üçin her bir adamy peýdaly boljak parasatly oý pikirler jemleýän gymmatly ilmi çeşme bolup hyzmat eder. Şunu mukaddes toprağymyza gulluk edip, şu topragy beýgelden goran, şuň döwre ýetiren ata-babalarymyzyň ýolunda dowam etmek baş maksat edilip goýulýar. Şunu geljeň binýadyny berk tutmakda bu ýolgolaryň wajypdygy bellenip geçilýär. Arkadamyzyň her bir kitaby bizi düýpli oýlanmalar iterýär, pikirleri orta atýar we täzeçi pikirlenmeleri çagyrýar. Türkmen halkynyň dünýä nusgoluk asylly ýolgolary bilen bir hatarda garaşsyz bir tarap ýurdumyzyň käbirki döwürde gadanýan ösüşleri, ýetin derejesi, hem-de ömrüniň manly mendilleri, durmuş ýol bardaky maglumatlar beýan edilen bu gymmatly kitapdaky parasatly sözleri kalbyňa, ruhyňa siňýär.
Gahrman arkadamız öz parasadyny halkymyzyň müňler çylyk tejribesi, dörüjülükli durmuşy, hüýkiyeti, edim gylymy, dep desury, ylymy, ýol ýörülgesi, ynanjy esasyny ýüze çykarýar. Ine şu gymmatlyklar biziň her birimiziň ganymyzda bar. Mehriban arkadamız ol gymmatlyklar gowzgap, oýurup, doly derejede herekete getirip, ýene bir gezek öz halkynyň öňündäki şu beýik hyzmaty ýerine ýetirýär. Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň çykmagy, elimizde boluşmagy her birimiz üçin köňül bayramydyr. Şeýle şanly waka bilen hemmäňizi tüýsürekden gutlaýas. Dünýäde iň gymmatly zat näme? Ol tejribedir. Tejribe ömür berilip gazanylýan baýlyk. Gahrman arkadamyz inni 40 ýyl bäri ýol başy wezipelerdi işläp, 25 ýyl döwlet siýasaty bilen meşgullanyp gelýän adam. 15 ýyllap ýurda başçylyk eden şahsiýet, dünýäde ikrar edilen lider, il ýaşulsy, halk halifasy Gahrman arkadamyz öz ýoluny döredip geljege ýol açan lider. Ine şeýle şahsiýetiň ömrümiň manysy dep kesgitleýän gymmatlyklar biziň her birimiz üçin täsirli. Gahrman arkadamyz geljege anam berke diýen täze eserine adam ykballary, durmuş mendilleri, manyly ömrüň fursatlary hakynda söhbet edýär. Fursatlaram diňe başdan geçirilmeýär, olar yürekden geçirilýär. Yürekden geçirilýän fursatlara da hiç haçan könülmeýär. Mehriban arkadamyz kitapda şol saglyk goraýyş we derman senaty ministri bolup işleýän döwründe ýurdumyzyň ilkinji prezidentiniň nowatdaky lukmançylyk barlygyndan geçirilýän günüň Şahir Gödel Şagulyň 60 ýaşynyň dolýan gününe gabat gelenligini ýatlaýar. Barlagyň kasardylarynyň amgar ýeşaladan arasynda da bu barada döwlet başçylygyna doýduranlygy, şeýle-de şuna näme sowgat bermeli diýilen sowalyň üstüne durulanyna 41 sany bägüllen bolan çemen sowgat etilse, has ýerlikli bolar diýip jogap berenligini ýatlaýar. Şeýdibem halifa uly çemen goşurlýar. Eýsem men şonda näme üçin bägül, onda da 41 sany bägül vermegi makul bildim diýip Gahrman arkadamyz kitapda şo fursatda ser salýada. Birinciden ýaş toýgutlanylýan zenan maşgala. İkinciden güllüň içinden bägül saýlaşymyň sebäbi bägül güllüň sultany hasaplanýar. Üçüncüden bägül onda da 41 bägül bu juwanlygyň tertämi, hyjydan doly ýaşlygyň alamaty hasapladym. 41lik san älim geňişligini, möwüşlüligi, joşkuny aňlatýar diýip arkadamyz berilýär. Hut şeýle fursatyň 20 ýyldan soň ýene gaýtalananyny täsindir, oňa hemmämizem şaýat bolduk. Mehriban arkadamyz halifamyzyň 80 ýaşy bilen gutlap, ýene-de 41 sany terbägüllen çemen ýollady. Şo fursatdan ýatlamak bilen şeýle berilýär. Geň alaýmaly. Ondan mer 20 ýyl geçip Şahir asla garramanlar. Gaýtam oň sesi barha hyjyly, juwanlygyň joşkuny bilen çykýar. Megerem şol öňkü ugradylan terbägüller bilen oň täze ömrü başlanan bolsa gerek diýip Gahrman arkadamyz goý 100 ýaşanyda Şahira şeýle çemen vermek bize müýesser etsin öz arzuwlaryny beýan edýär. Şol setirler hakynda okap ňan tolonurjy duýgulara berilýär-de toprakda biten güller solsa da köňülle biten gülleň hemişelikdigine ýene bir gezek göz ýetirýär. Diňe ňan inşaatlara, göräýmäge ýöne köý görnýän zatlara ahlat edip şoňa ünsürip bilýän adam beýikligi ýetip bilýän hakykatyň ýene bir durmuşdaky tasdiklanmasy dagna göz ýetirýär. Şeýle gymmatly kitap hemişede taryhyň her bir persodundan da möhümdir. Ýöne şu kitap hut häzir has wajypdy. Ýaşlar siýasatynyň döwlet dolanýarşy derejesine göterilen täze nesle il ykbaly ýurt keşigi bilen bagly uçursuz uly jogapkärçiligiň inanylan döwrüne has möhümdi. Pederlenmez adamyň adyny üstad ebedi eýler diýipdirler. Gallaran binasy, ýalan kitaby ýetişdiren kemally perdendi. Öz ömrüňde, öz orunda döwlet tapyp kämillige gol vermek elbetde uly mertebedir. Ýöne şol döwletdilligi öz nesline dowam etdirmek başarmak bu eýem aýratyn söhbet, aýratyn beýiklik. Ine şol belentligiň nusgasyny Gahrman arkadamyz görkezi, ulus ýylyň mukaddes anamyny gazanan hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyz öz pederleriniň ýoluny münasip dowam etdirýär, goý bu ýol dowam bolsun. Arkadagly serdarymyzyň başçylygyny türkmen topragyny hemişe awadançylyk, parahatçylyk, bagtyar durmuş höküm sürsin goý Gahrman arkadamyzyň
şeýle kitaplarynyň howry köp bolsun. Her günü bereket danesi deyin. Ulus ýylyň rowşan geljegine eken arkadagym ömrüň ulu hasyly şu döwletli döwran şu günler eken yol allyk biz ýoda birleşip il bolluk biz dereceli döwletli siziň penaňyzda ýaşalan ýyllar bize bagtyň nämedigini öwretdi. Saba haka udan eller hakyna alkışly senaly diller hakyna başyňyzdyk uzak bolsun ömrüňiz sizi söýen ýerler hakyna. Sizin hemmäňizi hormatly arkadaşymyzyň ömrümiň manysy adly kitabynyň çap edilmegi hem halka goşulmagy bilen tüýsürekden gutlayan bu biziň her birimiz üçin bahasyny yetip bolmajak sowgatdyr. Arkasynda türkmen halky duran, arkasynda arkadagymyz duran, arkadagy serdarymyzyň her bir eden işiniň şogly, işiniň ähli wagtda ýokary derejede hem ýeňişli boljakdygyny ananýarys. Şu kitaby okanyňda ömrümiň manysy diýilende, şu ömrüň nähili belent, nähili çoň, nähili diň, nähili belentligini göz ýetirmek mümkin bolup durýar. Dokap ömrüň baklykdan halasyn döretdiňiz, ömrüňiziň manysyn götürüp pederleň şöhratyn şanyn, oradyňyz halkyň namysyn aryn, uzak bolsun, arkadagym ömrüňiz bak bolsun, bu bagtyar döwrümiz sag bolun. Milli Liderimiz kitabynyň jemleýiji sözünü okuwçylar bilen paýlaşmak isleýän köp sany parasatly ünlüleriniň we taglimatlarynyň ömrümiň manysynyň dowamy tatly täze kitabyny beýan etjekdigini belleýär. Munyň özi bizi ýene-de täze gymmatlygyň peýda boljakdygyny ul umyt döredýär diýilip çykyşlardan yktanly. Gahrman arkadamyzyň jowhar galamyndan çykan hemde ýakynyna Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan ýokary çapkany usulyna çap edilen Nowotdak görnükli taryhy filosofik eseri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, halkymyz üçin belent maksatlara ýetmek ýoluny ruhy dayanç we şamçyra bolup hyzmat eder. Çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurdumyzyň ösüşi, halkymyzyň bagtyarly uğruny belent maksatlar öňüne goýup, döwlet başyna geçen bäri halkyň bagtyarlygy, ýurdun gülläp ösmegi, halkara awraýy uğruny döwletli işleri amala aşyryp, geljek 30 ýyly niýetlenen maksatnamany durmuşa geçirme uğruny düýpli işlere başlanygyny da aýratyn üns şekilli. Bu kitap ýurdumyzyň ösüşiniň täze tapgyryny, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, arkadaly serdarymyzyň baştonlugyny, geljek 30 ýyl üçin kesgitlenen belent maksatlara ýetmekde halkymyza ruh gollugy berer. Hormatly prezidentimiň pensiýanme güni Ahaly welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň guruluş işleri bilen tanışmagy halkymyzyň bagtyar geljeginde bolan ýaşy umyt arzuwlaryny täze joşkun berdi. Munyň şeýledigini Ahaly welaýatyna geçirilen hoşçalyk maslahatym Aýdyň şaýatlygy diýär. Ene şäheriniň häkim medeniýet öýüne Ahaly welaýaty häkimleriniň, welaýatyň medeniýet we baş bilim müdirlikleriniň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ösen ykdysady kuwaty bilen şan şöhraty dünýä dolan watanymyzyň goýunyny, ägirt uly taslamanyň, ýurdumyzyň Ahaly welaýatynyň täze döwrewap idara ediş merkeziniň guruluşyna alynyp barylýan işler barada goýunçly hem buýsançly gurrun etdiler. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen başlanan ägirt uly şäher döwrüň ösen ruhuny, akylly şäher konsepti özelligine sazlaşyp, owadan şäherleň birine uruljakdygy baradaky ýürek şatlygyna ýorulan gurrunlar maslahatda edilen çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Sebäpde iňiri we ägirt uly ähmiýeti bolan bu taslamany iki tapgyrda durmuşa geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly desgalyň toplumyny özüne jemleýär. Täze welaýat merkezinde sanly ulgam hemde öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýasy ornaşdyrylýar. Bu ýerde guruluşy işleriniň hususy kärhanalar, senagaçylar we telekaçylar birleşmesiniň agdalar tarapyndan ýerine ýetirilýändigini goýunç bilen bellemek gerek. Hormatly prezidentimiz ol ýerde geçirilen meclisiň dowamyna Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mehmet Baý ýüzlenip, täze şähere münasip at takmak baradaky pikirini aýdyp, bu meseleni tutuş halkymyz bilen aralyp maslahatlaşmagyň maksady laýyk boljakdygyny bellemegi şatlyk duýgusyny döretdi diýip maslahatda gatnaşanlar öz goýunç buýsançlaryny beýan etdiler.
Maslahaty gatnaşyjylar gahrman arkadagymyzyň görelesini ergen arkadagly serdarymyzyň watanymyzyň goýunyny berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň ösüçli menzillerine, dünýä nusguluk tutumly işlerine diňe rowaçlyklyň ýaran bolmagyny, mehriban arkadagymyzyň janynyň sag işleriniň rowaçlyklara weklenmegini arzu etdiler. Maslahaty gatnaşyjylar arkadagly serdarymyzy ýüzlenme kabul etdiler. Ýokary netijeler gazanmak ýygdyrly geçirilýän ýaşlarda esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Bu ýagdaý sport bät işgäriniň gyzykly bolmagyny düşünedýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere weklenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň Içeri işler ministrliginiň bilelikde guramagyna kartinik walkikar boýunça paýtagtyň çempionaty geçirildi. Ýarş kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Ýarşlara giňerim berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Olu türgellere tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Ustatlyk artdyrmakda öz borçly mektebe öwrülýän ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň ukybyny öwrülmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatleşikleri geljekki üstünlikleriň ödenler. Ýarşlar tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Sport bäýatleşikleri türgeleriň tejribeleriniň ýokarlanýandan görkezdi. Ustatlygyň anam ihlas bilen utgoşmagy ýokary netijeniň ödenler. Hormat amlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 29 aprelde saat 20-den 30 aprelde saat 20-de boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar ýyllaryň çakma mümkin. Demiradyk kulmatardan tildesi kuntu 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 17-20 gradus, gündüzüne 22-27 gradus, kenarly taraplaryna 18-23 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllaryň çakma mümkin. Demiradyk kulmatardan tildesi kuntu 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 19-24 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň ordan tildesi kuntu 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günüň ordan tildesi kuntu 7-12 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 18-23 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýl bolar. Daşowr welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllaryň çakma mümkin. Demiradyk günüň ordan tildesi kuntu 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 16-21 gradus, gündüzüne bolsa 25-30 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň ikinji ýarymyna az kim ýağış ýagar ýyllaryň çakma mümkin. Demiradyk kulmatardan tildesi kuntu 12-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijefine 19-21 gradus, gündüzüne bolsa 31-33 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 30-na magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmagy araşdyrýar. Ediz watanyşlar, ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesini ütkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryny laýyklykda geýinmegi. Şeýdeki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 göterim artmagy we howanyň akmynyň üýtgümegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakda maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araşagy berja etmek, eller arasy saklamak berurdur. Mehriban ýeşler, bulary berja etseňiz, ýylyň istenik pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda teşerrüflenýär. Ähli teşerrüň özüne bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoşta bolun ediz adamlar.